Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda bank kartlaryna geçileli bäri dowam edýän we soňky aýlarda 50 ýoka maşgalalar üçin uly kötenişli göwürilen nagyt pul ýetmezçiligi problemasyny gyýtaklaýyn boyun aldy. Emma döwlet başçyny manat bilen bagly problemalaryň sebäplerini döwletiň maliýe siýasaty bilen baglanyşdyrman diňe teknik meseleler bilen düşündirmäge synanyşdy. Onun sözlerine göre yurdun banklaryna maliýe serişdeleriniň ýeterlik muktary bar. Şu sebäpden ol yurdun banklary tarapyndan ornaşdyrylan bankomatlaryň işleyişine gözegçilik gowşadanlygy üçin Merkezi Bankyň başlygy Merdan Anadurdiýew hekaýynç eglan etdi. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň olarky başlygy Hudaýberdi Orazowyň pikirçe ýurtdaky manat ýetmezçiligi odaly bank kartyna geçmek üçin ýeterlik infrastrukturanyň döredilmezligi bilen bagly. Kredi korumda 80-90% hesaplaşıp Türkmenistan'da şuna pulda geçiyor. Köp yerlerde etraflarda ovalarda yok armonlarda. Şehirlerde de kıyından bankomatına pul koyulmuyor da. Hudaýberdi Orazowyň pikirçe Türkmen häkimetleri bu ýagdaýy bilmeýändir oklar. Ýöne bir ýerde baş goýun bar. Manadyň hümmetini emeli ýagdaýda ýokary saklamak synanşyk edilýär diýip ykdysatçy aýtdy. Şu nat pulun güýji, munat pulun güýji da o bäk kartyda pul ikisem deň bolmaly da. Eger şöýdülse onda nat pulun güýji ýokurlanýar da kartdaky pulun güýji peşelýär. Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysatçysynyň anancana görä türkmen häkimetleri şeýdip emeli usulda manadyň hümmetini saklanlaryny halkyň horlanjagyny düşünmeýändir oklar. Ýöne manat adamlara wagtynda berilip durulsa häkimetler dogrylaryň gara bazarda kursuny saklap biljek dälip Orazow pikir edýär. İkinci tarapdan türkmen ykdysatçysynyň pikirine görä türkmen hökümeti daşary ýurtlaryň gözüne reforma geçirýän bolup görünmek isleýär we şol wagtda ilaty garyp mümkin bolýuça garaşly tawin ýagdaýda saklamaga çalışýar. Russiýanyň federal hukuk gullugy ýagny FSB suýlyň başyndan bäri Russiýa okumaga gelen daşary ýurtlaryň sany baradaky statistik maglumatlary çap etdi. Erbakan nesiri FSB-niň gümrük gullugyna salgylanyp Suýl Türkmenistandan 5815 studentin okumaga gelendigini aýdýar. Bu san geçen ýyl bilen deňeşdirilende tasbih azdyr. Russiýanyň bilim we ilim ministrliginiň maglumatlaryna görä 2018-nji ýylda Rus ýokary okuw jaýlarynda Türkmenistanyň 27 000den gowrak raýaty bilim alýardy. Sonda Türkmenistan Russiýada okuyan daşary ýurt raýatlaryň sany boýunça 2-nji orunda ýerleşýärdi. FSB şeýle sanary ilkinji gezek çap edýär we onda 2019-njy ýylyň 1-nji ýarymynda Russiýa iň köp Kazakstandan 59300 studentiň, Hytaýdan 21200 studentiň, Özbekistandan 14000 studentiň we Ukrainadan 13700 studentiň okumaga barandygy habar berilýär. Geçen ýyl Russiýanyň ýokary okuw jaýlarynda 274 000den gowrak daşary ýurtly student bilim alýardy. Sonda ýurtda okuyan daşary ýurtly studentleriň sany boýunça Kazakystan 1-nji 65600 student, Türkmenistan 2-nji 27400 student, Özbekistan 3-nji 25700 student we Hytaý 4-nji 18300 student. Russiýada okuyan türkmen studentleriniň sanynyň birden pese gaçmagy Türkmenistanyň öz raýatlarynyň daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda bilim almagy bilen bagly çäklendirmeler girizmeginiň ýygynyna gabat geldi. Aşgabatyň we Marynyň hassahanalarynda dermanlaryň käbir görnüşleriniň ýetmezçiliginiň ýiti duýulýandygyny Adatlyk radiosynyň bu welaýatdaky we paýtagtdaky bir-birinden garaşsyz habarçylary habar berýärler. Paýtagtyň keselhanalarynda hususan da ýokunç keselleri bejerýän hassahanada ýürite sanaw esasynda getirilen dermanlar şolsanda iňçi keselli näsaglarda ulanýan antibiotikler, bagry ýetmezçiliginden ejir çeken agyr näsaglarda ulanýan dermanlar da tapdyrmaýar. Süýji keselli näsaglar üçin mut berilýän insulin hem gytyldy. Häzir bu keseli bolan näsaglar insulini öz hasabyna satyn aljak bolsalar da tapyp bilmeýärler diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gidlinlik şertine söhbetdeş bolan Aşgabatly habarçy 21-nji awgustda gurrun berdi. Paýtagtyň saglyk edaralarynyň işärleriniň we bu ýerde saglyk bejergisini alýan näsaglaryň howsarlarynyň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy ýurtda agyr näsaglar üçin niýetlenen dermanlaryň diňe döwlet gözegçiligindäki keselhanalara berilýändigine hem ünsü çekip şeýle
diýär. Gurply adamlar hassahanaların baş lukmanlaryna para berip, bu dermanlary öňünden köp mukdarda satyn alyp goýýarlar. Netijede beýleki näsaglar üçin derman galmaýar şeýdip derman gytçylygy emele gelýär diýip habarçy Aşgabatyň ýokunç keselleri bejerýän hassahanasynda işleýän bir lukmanyň sözüni getirdi. Derman ýetmezçiliginiň Mary welaýatynyň şol sanda Bayram Alynyň hassahanasynda hem duýulýandygyny, munyň käbir näsaglaryň saglyk ýagdaýyna ýiti täsir ýetirýändigini bu regionda habarçylarymyzyň biri gizlinlik şertinde habar berýär. Ýakynda Marynyň welaýat hassahanasynda bir näsag operasiýa edilen döwri narkozyň ýagny ketaminiň az möçürde goýberlendigi sebäpli ol öz wagtyndan ir özüne gelipdir. Näsag agrysyna çydaman koma ýagdaýyna gidipdir. Muňa şol wagt hassahanada narkozyň az bolmagy sebäp bolupdyr diýip habarçy bu keselhanada işleýän lukmanlaryň bir näçesine salgylanyp 21-nji awgustda gürrüň berdi. 21-nji awgustda Adatlyk radiosu bu barada kommentariýa almak üçin Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we Derman Senaty ministrligi bilen hem habarlaşdy. Redaksiýa ýurduň Saglygy goraýyş we Derman Senaty ministriniň kömekçisiniň edarasyndan Aşgabatyň we Marynyň hassahanalarynda derman ýetmezçiligi barada habarlar hakda sorandy. Telefona jogap beren jogapkär resmi bizde şeýle maglumat ýok. Bular ýalňyş maglumatlar. Bize şeýle maglumatlar bilen jaň etmäň diýip telefonu taşlamak bilen boldy.